Lebap welaýatynyň maşyn bazaryna nesip edenden ugradyk oglanlar. Ugramakak dutyň ýagyny çalşaly. Obyçno men 3000 milden çalyşýan. Bu gezek ýöne 4000 geçipdiris munda. Ünsem bermändirin. Green Hill ýag guýupdyk geçen gezek. Serediň ine, 4000 geçenimizde-de garalmandyram, azaltmandyram. Häzir ýagyny çalşaly i nesip edenden ýörýäs. Kak ras awtobanam test eder. Intägem himçiski edemok oglanlar şuny ýetişemok. Ine Green Hill ýagy guýýandyrys. Açylmadyk göräňizmi? Başga ýagdyr zat diýenlerem bara. Başga ýag näme edeli? Ýaňy oglanlar bärini süpürip berdiler intägem sag bolsun. Şeýdip gapdalrak tut diýdiňmi? Dut Camry, Dut Avalon, on 40, 15 40, 20 50 guýulýan maşynlar üçin iň gowy ýaglaň biri şu Green Hill oglanlar. Bäş welaýatda-da satylýandyr. Şu ýerde nomerleri goýjak. Arkaýyn jaňlaşyň, adreslerini alyň. Iki dört motory men göni dört litr guýýan. Normadan çalaja köpräk bolýar. Şonda wanus ses etmeýär. Ussaň maslahat bereni oglanlar, şondan menem şony edýän. Öz tanýan dos oglanym bar. Şonda diýdi, wanus gaty uzaga gidýär diýdi. Çalaja kän bolýar, başga hiç hili zyýany ýok. Görşüňiz ýaly, ýagy polny guýdum. Indi nesip edenden awtobana münýäs, Lebaba tarap. Lebapda görşeris. Hany sag-aman baralyň.